Allah tebarek we taala imany gorymadan üçin bir öwreden ýoly bar özüniň. We kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýipdir Allah Taala. Her ýerde dogrusy diýeni her ýerde ähli emel tapylsa, şerigata amal etýän adamlar bilen gezmeklik gerek, oturyşmaklyk gerek, turuşmaklyk gerek, gatnaşmaklyk gerek. Osam şol täsiri nufus ber nufus diýýär-de. Şu oturyşmaklykda adamzada eser gelýär. Biri kepden eser gelýär. Biri oturyşmakdan eser gelýär. Osam şu adamzadyň ýüreginde Allah tebarek we taala äjuby hylgat ynsan da şu ynsan bir äjuby hylgat şuň özi. Kän tanylanak, öz özüni kän tanylanak. Şu oturyşmakda ynsana eser gelýär. Şol adam uzak gezjek bolsak, Gawy gezjek bolsak, şi oturyşyklary artdyrmaly. Dostlaňy derňemeli, kim bilen oturyşýarsyň, kim bilen turýarsyň, kim bilen söhbetdeş bolýarsyň, kim bilen gatnaşýarsyň. Şoň eseri bar, şo hotba-hot saňa palan zat et diýmek gerek ýar o. Biz bir tarap o zaman jahiliýetde biz poçta işleýärdik. Şu poçta bar, poçtany dolduryp, iki ýyl biz poçta dolduryp gezdik. Türkmen poçtyny. Otam bir dost oglan bar, Akgalaň ileri tarapyndan. Ozam o bilen bir näçe gün gezdik. Olam oň agyz paýyşrak. On birden-de Olam bir zat agzyňa alapdyrsyň, ýanyndaky oglanlar, Mollaman sen bizde kep diýen nädersiň diýipdi, özüne geň galypdy oňa. Näce bolup seň birden-de diliňe bir ýok kep gelýär agzyňa. Ol aýtýan kebiň dälsin, agzyňa alýan kebiň däl-ä. Şol soň oturyşym men oýlanamda men bildim hä şi hemneşiniň eseri şi. Başga hiç zat däl. Saňa palan zat et diýenok o. Oň üçin imanyýatda-da şeýle musulman dogan, ahlagyýatda-da şeýle. Ýagny şi oturyşmaklyk, boluşmaklyk, gezmeklik, bile bolmaklyk şi ynsana beter täsir guzar zat. Onsoň şo taýdan bar ahim şi öz oturyşýan kitabyňy, oturyşýan mobaýlyňy, Oturyşýan telewizionyňy, oturyşýan CD-ňi, oturyşýan hanabadaky boýdaşlar boýdaşyny, oturyşýan dostuňy, gatnaşýan ýeriňi şony mana hem gaty derňemeklik gerek. Keşin Allah tebarek we taala we kunu ma'as sadikin dogruçylar bilen boluň. Ýagny oturyşýan turuşýan adamyň ähli emel bolsun seň. Şerigata amal etýän adam bolsun. Allah temjene towfik bersin.